Türkiýe Respublikasynda uniwersitet okadygyňyzmy we Türkmenistana gidip diplomyňyzy tassyklatmak isleýäňizmi? Onda Türkmenistana gitmezden öň Türkiýede etmeli işleriňiz bar. Bil, öňler hemme işi Türkmenistan edip berýärdi. Täzelikde hemme kişi buny etmeli we Türkiýede etmän gitse Türkmenistanda bul işi bitirip bilmez. Şoň üçin Türkmenistana gitmezden öň hökman edip gitmeli bul işleri. Men gysgaça ilki bilen gerekli zatlary aýdyp berjek, soň nirä gidip näme etmelidigini düşündirjek. Ilki bilen gerekli zatlar diplomyňyz, transkriptiňiz we ilgili makama diýip uniwersitetden bir kagyz alýaňyz, şöýle bir kagyz bul. Muň eger isleýän bolsaňyz suratyny men sorarsyňyz ugradaryn. Nähili belgeligini bilmek isleseňiz Bütin uniwersitetleň öwreniji işleri bu belgäni hökman suratda berýär özüňize. Ondan soňky bular hökman suratda şu dokumentleriňizi alýaňyz. Ankarada ýüksek öwretim ýurt dişi ýabanjy uýruklylar üçin iliglenýän bir birimi bar, bir okuw bar. Okuwyň häzir adresini men size aşakda ýazyp geçjek. Ol adrese gidip şul peçatlary basdyryp gaýtmaly siz. Şul peçatlary okuwa gidip basdyryp gaýtmaly. Ondan soň şo peçatlary okuwa gidip basdyranyňyzdan soň Daşary işler ministrliginiň tassyk birimi bar. Tassyk birimine gidip o taýda o taýda-da şol alan belgileňize peçat basdyrmagyňyz gerek. Alan belgileňize edil şu peçaty basdyrýaňyz. Her kagyz üçinem töleg alýandyr Daşary işler ministrligi. Her kagyz başy 330 TL alýar. I, men bolsa dört liste peçat basdyrdym. 1321 TL tölegini töledim. Ine şun ýaly tölegem şudur. Siz hem gideňizde ýanyňyza iň az 2000 TL alyp gidiň. Naliçi töleg tölemeli. Bu işleri edeňizden soň Türkmenistana gidip arkaýyn şekilde diplomyňyzy tassyk etdirip bilýäňiz. Bu işleri etmän Türkmenistana gitseňiz gaty kösenersiňiz. Bärde bolan birine wekalet bermeli, ondan soň etmeli. Türkmenistandaky adam bärde tanyşy bolmaly, Ankara gelip, şul işleri özüň etmän etseň etdirmeli bolýaň şeýdip. Şoň üçinem hökman suratda et, ediň. Türkiýede okan tanyşlaryňyz bar bolsa, heniz Türkmenistana gaýtmadyk bolsa, habar beriň şu wideony görsünler. Saglykda galyň, ýene-de şeýle bir maglumatlary bizden duýmak isleseňiz, laýk basyň wideomyza.